Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň ýüpekçileri ýüpek gurçugynyň pilesini taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirip, döwletiň dokma senaty üçin çygymalyň 2262 tonnasyndan gowragyny tagşyrdylar. Bu barada vice-premier Mehmethan Çakyýew 11-nji iýunda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa hasabat berdi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň maglumatyna görä, şu ýyl ýurdun ähli sebitleri pile öndürmek baradaky şertnamalaryň borçnamalarynyň höttesinden awry bilen gelip, bu meýilnama 111,5 göterim berjay edildi. Türkmenistan 2019-njy ýylda Ahal, Balkan, Daşowut, Lewap we Mary welaýatlerinden 2030 tonna çiğ pile öndürmegi gözeňinde tutýardy. Bu baradaky karara prezident Berdimuhammedow 11-nji ýanwarda gol çekipdi. Habarda şu ýyl dürli owa hojalyk önümleriniň hususanda piläniň satyn alynış narhynyň epesli ýokarlandyrylandygy aýdylsa-da, onuň öňkü we häzirki bahalary barada maglumat berilmedi. Şol bir wagtda türkmen mediasy piläniň döwlet tarapyndan satyn alynış narhynyň ýokarlandyrylmagynyň daýhanlaryň hassa ruh welentlik bilen zähmet çekmegine ýardam berendigini hem nygtaýar. Ýöne paýta ýygymy babatda bolşaýaly pileçilik hem Türkmenistanda mejburi zähmet bolmagynda galýar. Bu barada türkmen häkimetleri we media terişdeleri ne söz açýarlar, ne de mesele gozaýarlar. Azatlyk Radiosu owa ýerlerinde idara kärhanalaryň işgärleri bilen deň hatarda mektep muallimleriniň we saglyk işgärleriniň hem ýüpek gurçuklaryny iýdedip pile öndürmäge mejbur edilýändigi barada soňky ýyllarda ençeme gezek habar berdi. 26 aprelde Lewap welaýatynyň kärineçiler özleriniň ýüpek gurçugyny ýetişdirmäge mejbur edilýändiklerini we mundan ýüz öwrenlere kärinne ýerleriniň elinden alınjakdygy barada haýwat atylýandygyny gürrüň berdiler. Mart aýynyň 2-nji 10 günlüginde bolsa Mary welaýatynyň häkimetläriniň budjet işgärlerini aýratynda owa mekdepleriniň muallimlerine mejburi pile öndürmegi tawşyrýandygy habar berildi.